Sizi görýänligimizi öğrenişat. Sağ ol. Online tapaňyzyň bugünkü sany näme barada bolar? Sağ olun, soruňyz üçin. Nähip bolsa bu gedek habamyzda aslında şeýle biziň şu wagtda habamyzda aýdan pikirlerimiz bilen maňlaşdy. Bir näçe soralar ýok bu şeýle. Biziň YouTube kanalymyzda bolsun, Instagram kanalymyzda bolsun, ýa-da gönden şahsy medialar amma. Indi esas bir soruňyz durýan gelýär. Men biznes edesim gelýär, öňe pulum ýok diýilýär. Aslında biz onu öňkü öz käbir misallarymyz bilen şu barada öz pikirimizi aýdypdyk. Geçen ýene bir oglany ýatdyr, meň şunça aýlygym ýöne bu aýlyk bilen men şu biznes etmäne ýagdaýym ýok diýende. Aslında biznes sabır işi. Şonu aýdysam, sabır işi diýerim. Ve şonu berem maslahatym. Başlajak bolsaň, hani biznes güni şu maşap bolýanlar. Köp öwünden taýýarlarym gerekdi. Ene bilen şu habaklamadan şu taýýarlyk bilen maňlaşykly käbir goşantylar. Şonu diýenlerdim, mysal üçin 2000 manat aýlygyň bolsa, diýelim ki 2000 manat aýlyk bilen biznes etip bolmaz, onuň üçin menem ýöne bir ýerden başlamaly, esas başlamak. Başlamak üçin şonu diýen maslahatym bolýar, ýani birincide kredit alyp, ýerinden gard alyp, esasen doğru gardaşlaryndan gard alyp başlama. Başladyň ertesi gün bassa, diňe özüň dälesin, oja başga adamlara berýän bolýar. Başgasyň puluny bilen risk etmek doğru atdy. Sonra aýlygyň mysal üçin her aýda 10% çygyny, yani 10%ni eliňe pulun aldyňmy 2000 manat bolsa 200 manat, 300 manat, 300 manat tapaty ýok. An bu bir ýyla. Mysal üçin 1 ýyl soňra näme bolar? 2400 manat bolar, 2000 manat bolsa. 2400 manat bilen biznes açaplarlar. Ýöne hiç olmasa git bazardan 5 kilo almaly, sat. Esas öwrenmek. Menim öz aslında biznese ummanşa näme başlamaklamda öwrenmek üçin eden käbir hereketlerim bar da. Sebäbi näçe teorik okay, praktika bolmandan soňra peýdasy ýok da. Praktikada amal et başlapandan soňra. Ondan soňra sabakdan bir näse sorap etdim, ýazmaçy aýny başladım mesela üçün diyelim ki 2000 manat bilen, 3000 manat bilen, 500 manat bilen, yani näçe manat bolsa da şo bilen başladım, battım. Ya da ýene bir nemeler çykdy. Şeýle ölmeden çağa bolduk, ya da öz çağlarymyz var, ya da doğum gardaşlarymyň çağlary var. Çağlar ýadyňyza düşýärmizi ýürejek bolany ýykylýar, ya da emeklejek bolany ýykylýar. Şonu emeklemekden, ýa ýüremekden ýüzendirir ama yine devam etti. Görýänlersiň özüň jigileň madyr. Şonda eğer bir çağa emeklejek bolanda, ýürejek bolanda ýykylanma, emeklerken ýykylanma ýok da ýürejek bolsa ýykylanma, ýani ýörjün etmek diýil, ýykylanma. Ay mene başaramagy diýip taşlana bar. Görýän bäwek. Yani bir ýaşynda men ýörep başlaýar, bir ýarym ýaşynda men ýörep başlaýar, haçan ýörep başlaýarmasa, şonda men başaramak diýip şo bir ýaşyndaky çağa şonu pikir etip bilýär. Allah Taala diýmek ki, şoň kelletne şeýle goýýar. Programma şekil ýazylar diýmek ki, adam oldukça belki programmany özü unutup başlaýar aslında. Şoň üçin görýärmi, şaň edil ýörejek bolany, ýykylanma, ýene şondan ýüzlendirme işleri edip, ýa-da öz websaytlarynda birinçi milenden Türk başlaýar, ýykylýar, edil biznesem şeýler. Yani edil şonlarga pikir etmeli. Ýykylym diýip de, ýa başardım diýip, başarmadım diýip de, badak boldy diýip de, yani şondan ýüzlendirmeli, gaýtym şoň üstüne gitmeli. Ýöne, yani bärdek esasat birincide öz pulum bilen edilmeli goý. Yani gardanmany, ikincide az pul bilen edilmeli goý. Hökmen hani biznes etmek üçin falança milyon dollaryň, mysal üçin ýa-da milyon dollaryň bolsa men işletme näme diýende, yani milyon dollaryň bolsa biznes etip başlap näme diýin. Yani dünýäniň hem ýerinde milyon dollar hopul. Mysal aýtjam, şoň üçin köpleşen biznesle maňlaşykly öz ýakynymyzda da şeýle käsipne dosýarlamaň arkaly köpleşende ay falan biznes pul gerekli, falan gerek düşünükli. Yani garip olmak üçin gurup gerek diýil, ýa-da şoň käle pul gerek. Ýöne ağdaşdan başlamak. Yani misalymyzda 2000 manat, 3000 manat bilen başlasan, biram aýlyň 10% bolanlyk üçin bir ýyl içinde ýanan bir pul ýönamany öwrenýän. Pul ýönamany aslında soradyňyz, näçe pul ýönamaly? Aslında çağalty öwretmek gerek. Yani bizim öňde de pul ýönamany öwretdiýinsek dogry bolmaz.
Yani öz sağlama iňadyny öwretjek bolýan. Iňadyny öwretjek bolýan we gizek-gizekden başlamaly. Hani ey utan şu palançy muňmandy maranda ýygnar demekde. Birinciden aýan gaýdanym aýlanyňmy giýdejigmi alýana göni entek hiç ýyly etmek 10%-ni aýryp goýsam ýygnamak üçin birinji ýol. İkinji ýol menen hem gelme öýrendim ha sonra da şonda goýunar ýa. Özüm köp sawal bilen ine çağıram bilen manaşyklym iki yani üç oğlum var benim. İki oğlumun olarak biri 8. sınıf, biri 5. sınıf, biri kimin mektebe varmalıyım. O zaman mektebe gitken iki oğluma ejet her gün birine 10 manat verir, birine 5 manat verir. Bunu söz söylemeyeceğim. Ululak bulmak için ayıklat edip öğretiyen. O zaman buna ne etmeli? Her gün mektepte näçe mantlyk öýleri gerek bolsa, ulanjak bolsa ulanýarlar we galan puly, eger galsa galan pulyny 1 manat bolsun 50 teň bolsun tapawdy ýok. Galan pulyny getirýärler bir neme çykyp berdim. Seyf ýazak, bir kitap ýazaklar. Aslında kitapdan öýdüm seyf diýende, hem kitaba olan bir de göretmekde. Şu seyfi kullanýança öýdüm. Getirýärler şoňsyn okuýarlar kifi. Tapawdy ýok. 10 teň bolsun, 20 teň bolsun, 50 teň bolsun 1 manat bolsun. Birinci gaw taraf näme? Pul artdyryp ýygnama masalara, ikinji gaw tarafam. Men ikindi biletdim agzyrlyk. Ne hasat agzyrlyk biletdi. Komanda bolup. Yani ay men 3 manat okudum, 2 manat okudum diýen ýakat ýok. 2 bolup, 2 dogan bolup getirýärler, okuýarlar. Men aýyň sonunda kiçik bir jogap berdim. Aýyň sonunda diýelim ki 25 manat ýyglandy. Köp pul ýa-da şeylerinde. 25 manat ýyglandy. O zaman ulagym hata tutýançy 25 manat bilen ýyramyz diýen. Menem her aý näçe ýygnasam kese berjek diýdim. Menem 50 manat berýär mysal üçin. 25 manat bolsa 50 manat berýär. O zaman bilen ýyramyz 25, dädem berdi 50 manat, jemi 75 manat boldy. Ine bunu 3-4 ýyldan bäri etip gelýärler. Düýnüň günem hasapladylar, her aý soňuny hasaplaýarlar. Tuğuleme meşgul oturmayın ýöne gowja meşgul ýanatdyrlar. Ine. Inni öldürüp falan istem dip başladılar. Falan alsam dip başladılar. Yani ine pul ýynamak üçin, misal üçin biri dinleyen enatallar üçin belki gowy pikir bolup biler. Şu metodika ýan gaýtşymýarlar, bir pul ýynamak şeýle öwrenýärler gizesliginden, gereksiz ýere sowmazlygy öwrenýärler. İkinji sanam iň esas men agzyrlygy öwrenýärler. Komanda bolmany öwrenýärler. Täbi ikan çaň çykma diýişýärler. Mudama bilelikde şo zat agzyr şekilde etmen masalmak uňul zat. Indi mysal üçin pul ýynamak üçin bir nemelerin biremşi. O zaman pul ýynamak bilen magnaşyk bolsun, bir işe bilen magnaşyk bolsun, köplenç adamlaryň yani şeyler owadan söz var, men aslında owadan sözleri biz öňe aýtdyk, makul pikir diýip biz her gün Instagram hasamyzda, email hasamyzda goýýar. Şu okuyan kitaplarımız içinden saýlap alyp, şu owadan pikiri gysgaça okap berýän, günden şu sözleri etmek üçin näme zadyň ýokdy barda pikir wagtymyzy ýitirmän ýerine diýe. Näme zadyň ýokdy barda bar bolan zatlaryň bu mümkinçiliklerini nämeler başap biljekdigimiz pikirdim diýe-de. Görýärmi? Ay adam da menin şunum ýok, menin palanym ýok. Hemme kişinin bir gitmesi vardır. Yani ýöne negativ zatlar görüp de, negativ zatlar bilen wagtyny ýitirip de etseňe pozitiv zatlar görmek diýär. Baybars Altyntaş diýip bir türk işeguri bar. Bir gowy kitap bar, şu kitaba maslahat berýän. Awtobusdan düşdüm, mindim BMW diýerek kitabyň ady. Men awtobusdan gelýän olandım da, talip olandım da, şol böyle işini başlaýar diýär. Bir awtobusdan sonra birinji maşyn BMW alýar. Hatta benim şu barada bir näme, sonra aýlardan entek. Öz durmuş bilen magnaşyk täwir şoça meňden ýerler bar. Indi şöyle men aslında kitabı okudum. Türkiye'de aldım. Gowy kitap eken. Türkmenistan'a da gelip adam eken. Bir Türkmenistan'a da gelipdir. Ben mail ýazdım buna. O zaman tanıştık, gepleşdik, ettik. Şu adam öýdem aslında dünýä perişte maýadarlar birleşdi diýip aratpa. O perişte maýadarlar bir termin bar. Onu soň ýene indi kitap hakkında aýdar sonra şoň prezidenti öýdi. Şoň ýol başçysy şol adam. Şoň bir gowy söz bar. Indi şeýle diýelim. İşler diýe, stakan diýe, boş tarafyny görer diýe. İşlerine. Telekeçdi ýa-da näşe ýaranda dol tarafyny görer diýe.
Görüyorsun mu? En kaçma gelak. Nämelerden badyny ne görem. O zaman men bu meşhur sözü. Benim bir öz sözüm var. Şunu az koştum. Neme işler boş tarafını görür. Telekeçi dol tarafını görür. Lider boşam görür, dolam görür. İkisinden hem netice çıkarıp da amal etme maşara dedim. Bunu paylaştım yani etiketlep o hoşuna gittiler. Bir onu retweet edip paylaştım. Tabii yan karak durmuştu. Hem medat her vakti hiç kimde de uyalık olup atanok, dinçiliklerimiz olup bilýär. Her hili käbir ruhumuz çökken wagtlaryň bolýar. Şonda ihasam yan karak pozitif taraplar görmem başarmak. Nimede men şunu köp ulanýardım. Şükür diýilýär. Ya da sabır diýilýär. Biraz özüm şüýtdik diýen. Aktiv şükür, aktiv sabır. Näme demek? Aktiv şükür demek, bar bolan zatlarymyza şükür etmek, ýöne şükür edip de oturmak däl. Heme bar bolan zatyna şükür etýän, şol wagtda şol zatlar hasam artdyrmak üçin, şol zatlar has netije ulanmak üçin hereket etýän. Sabır. Menki näme? Aktiv sabır diýen. Aktiv sabır edemeden sonra bolýan zatlar bilen magnaşykly netijany birden gowalmak üçin sabır etýär, ýöne sabır edip de iş etmeye oturamda aktiv sabır etýär. Bular ne demek? Hereketdeki sabır. Heme bir zatlar etýär, netijede sabır etýär, ýöne almamış ağzyma düşüp garaş oturamda hasam şo netijany gowular ýaratdy, aktiv sabır etýär. Mesela şu diýilýär da köpden sabır etmeli, hawa sabır etmeli, aktiv sabır etmeli. Şükür etmeli, hawa şükür etmeli, aktiv şükür etmeli. Bärdäki ýene neme bilen magnaşykly bar bolan zatlarymyz bilen magnaşykly öz pikirimi. Indi tinaşmak diýdim. Indi bizim şuradan Mehmedim ne ýakty bir ýerde ne gepleşip alyp barýar. Indi şu lamçyka diýerler, şeýlerimizde elektrik çyrym diýilýär. Indi ışığı indi tapanadym Edison hökümine kabul edilýär. Edison diýär hani şu ışığı tapmak üçin 300 sanak diye neme ulan kötüde madda onu et Kore'de ama net Kore'de yine var ne dedi. Hatta diye müngerçe tinaydı diye da o zaman doktor diyemiş bolmadı ya adamadın mı sen et gördün bolmadı bunu emettin bolmadı onu şey cevap verdi men şu adresil 300 sanak maddan ulan görem olsam şu 300 maddan bolmayan öğrendim. Ya da müngerçe tinaydı olsam müngerçe tinaydım şu mün sanak yol varlak gördüm demek ki şurada barýan ýol şu muhtanak ýollarlaryny gördüm. Görýärmi? İnsonda mysal etjen, muň birinjide tapýar. Näme etdi? Muhtanak ýoluň dälerini görýär, tinap görýär. Muň birinji ýol şo ýol bolup çykýar. Şo muhtanak ýoluň dälerini görmeklik berurmy adama? Yok, kol şeyler. Mesela Amerikan täzeden keşfetmene gerek yok. Bir gowsuz vardır. Amerikan täzeden keşfetmene gerek yok. Eğer şu yollar taplanmasa, şu zatlar edilenmasa onun hükmü ne diýişiň ýalar? Ýöne. Mesela şimdi şu wagt için ışık tapılmadyk bolsa, özüň tapasyň gelýänmasa, dünýä derejesinde bir edesiň gelýänmasa, Edison malamysyň gelýänmasa, hükmü zerur onda. Sen başka yol ýok da sen. Muň sanak ýol barlak gördüň. Muň bir sanak barlak gördüň. Ýa-da sen mesela şimdi käwratlar bardyr ki, keşfedilenler, tapylanlar, şu ýol tuğ edilenler. Onun için gerekler onu alýan, şeýle kitabyny alýan, okuyan. Şu kitapda ýazýar şu zatlar. Ýöne ente kitaplarda ýok bolsa, şu zatlar edilmedik bolsa, mesela şu kompýuter ente tapylmadyk bolsa, kompýuterden zat ýok bolsa, tapjak bolsa onda muhtanak ýol gerek. Muhtanak ýol gerek. Ýöne tapylan zat bolsa ne gerekler? Üstünlük var. Üstünlük etken aslında yol. Aklın yol bir değil ya. Üstünlük için aklın yol bir aslında. Şimdi özümüzden göründürsünüz. Benim öz okuyan kitaplarımda, hayat kitap okuduğumda köpmeşerden, benim şeyde fikir etken, ben yani fikir etken gene diyen. Aslında böyle yapılmayan aslında. Dingene hem tapaadımız tehmetti. Ben bir daha şu tehmeti öne çıkartmayı diye. Sebebi neyme? Alma düşü yok. Oturanlar yok. Hiç menedonlar yok. Yani hiç kimim hani olup bilýär yani şans diýilýär da şans. Şansym näme aslında özüye şans, şowurluk, öz şowurlugy özüň yaratmaly. Şansym şunun üçin şu ýerde hereket eden adama gelýär.
şoluluğa yetmek için 100 tane şolsuzluktan geçmeklik zerurmy? Ýa-ni beren sorawymda şu. Ne? Ol şeyle var. Şoluluğa yetmek isteyen bolsaň zerur. Ýöne aslında akıllı değil ya, akıllı taktik hareket etmeye gerek oluyor da. Ondan şu bilen bağlanışlı yine öyle nemeye maydeninden misalımı üniversitede talip bir taşyurt okapıyoruz. Taşyurtlu talip hükümle hukuk aslında kıyın Türkiye'de Türklerin ödeleri için kıyın. Birinci kurs men talipkam konstitüsiya hukukundan ne ilamine tayarlanýan. Indi şonu taktik kullandım özümçe. Taktik demek hitirlik değil. Hitirlik bir söz var ama ol başka da, taktika başka da. Mümkün şu taktika qowdat. Hitirlik qow değil. Hitirlik belki için pikirli olmak var. Taktika näme? Yani şowsuzlukdan, yani şowluğa yetmek için 100 sanok değil, 2 sanok yolunu geçmek. Ben 100 sanok geçmeliyim, yok. Bilemem yok da näse dediğini yöne. Sonra men nähil etdim, eýdamly taýýarlanan wagtynda bu demek aslında rahmet talep etdi. Indi final eýdamly ýa-da bir viza bolýar bize, tentlerde howaşlaýan bolsa, fevralda viza bolýardy, may iýun törekde final bolýardy. Finalda taýýarlanýan. Finalda taýýarlanýan özüme şonda bir konstitusiýa moglumy ýalyk, birinji kurs talip ýöne özüm konstitusiýa moglumy ýalyk oturdum da sonra taýýarladym. Ya sanatlar yanlış mıyım? 80 sanatları tayarladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 başlık temadan sonraki teması. Şeyle tayarladım. Sonra olarak misal için 5, 9, diyelim 14 şeyler edip 5'ten mi 4'ten bilen böldüm. Misal için her gayet 20 sorular edip. Oturdum da 10 şey soru tayarladım. Ben moğolim olsaydım ne hem soru attım deyip. Çok rahmet etti aslında. Tayarladım. 20 tane sorudan 4 tane eýdamynyň soruny taýýarladym. Saatym goýdum, eýdam 1 saat bolýar da. Vizadan geçdik orada. Saatı goýdum da problem bilen ýatdym, kabinete girdim. Öýde etdim diýen adam. Şu sorulara jogap berip başladym. 1 saat soňra da saat goýdum da barladym. Son 1 gün sonra beýlik 20 tane sonra ýene eýdamyň wagty geldi, final wagty geldi. Final eýdam, ýa-da konstitusiýada men üçin en gyn tarapdan biri, men üçin gyn. Moğolim 10 tane soru sorady. Şol 8 tane sorady, men sorum. Gowalyň geçdim. Ha, ýöne bunun üçin köp näme etdim, rahmet etdim, ýöne taktik etdim. Yani özüm moğolim ýerine goýdum. Yani moğolim sorady, özüm eýdamyny etdim. Eýdamym bolmadan öňçe özüm eýdamyny etdim. 4 tane eýdamy başdan geçirdim. Ansatlat değil. Ýöne näme? Netijede gowy gittim. Aslında eýdamyny şeýle taýýarlanýardy. Tamam taktik etdim. Ýöne orada etdim. Eýdamy noktalara. Ondan sonra hilet var, görkeräými. Şeýle var. Näil gowy. Eýdamy noktalara geçen adam iň rahatlatýan ses. Ondan rahat oturaqlatdım. Yani ondan sonra üstündeki stresin hemmesi geçecekti. Yine ortak edin. Eýdamyny taýýarlandy mı? Eýdamyň günü barýan. Üniversitede barýar. Oňa köpden görýän de taýyplarymyz kursdaşlarymyz hiç otururlar. Yani insan minutda millet çöýdäse doýjylym. Men bolsa ýarym saat öňçe taşlaýan. Kafeye geçýän, kafede adam tutmak gym bolýar, başga kurslarda bilemizse. Çay alym alýan. Oturýan, çay içýän. Ondan sonra eýdamyna girmekden diýen, Allah'ım diýen. Mene özümden elime gelen etdim. Yani özüm başardymdan galanam sen koymak diýen. Indi näme etdim? Şeýle söz var da, Türkçe söz, men Türkçesini aýdym, soň fiili dua, kavly dua diýilýär da. Fiili olan näme? Hereket bilen edilen dilek. Kavly bolsa dil bilen edilen dilek. Men öňçe näme etdim? Hereket bilen edilen. Talip hükümini özüme düşünetýän. Okuyan, görýärmiň, nähili zähmet çekdim, okudum. Ne? Wallahi men elimdeki etjeklerimi şu wagt içeli. Ondan sonra galanım Allah tawsirýän. Allah. Ula kavly onu dil bilen, ýürek bilen edilen dua. Allah, meni elimden etdim, özüm koymak et. Bolly, onu diýýär, işimi Allah tawsirdym. Ýöne Allah ki Allah anlatandan eşiň bertişo diýýärler, görýärmi? Öňçe näme etdim, eşiň bir gowet bertişodum. Ondan sonra Allah tawsirdym.
Ondan sonra spokojno giremen, stres. Yine jurist tahlil üçin, beylik tahliller üçin bilemem. Jurist fakültetinin tahliller üçin iň uly problemlerden biri stres bolýar adam. Dert kılıyor dedi, idamı nereye be, yıkılsam ne olur? Onun derdim yok. Yürüyen, spokojno, taktika. Yürüyen. Ben her yerde yüzün bizim bağlamada yüzlük sevmedim. Türkiye'deki istememi yüz alamaktum. Ben de okuldan işlettim. Ben şu oldu. Esas gerek birinci onu da yine sonuçta taktikada şu. Sonuçta yan kayalak ol bizim hem sabaklamada da okumalı ya. Yani 100 sanak şovsuzlukları geçecek bolsam, 100'den adat kasıracak bolsam, 20, 30, 10, 5 kasıracak bolsam, yine okumak şondan. Yani okandan emitken öğrenýän, şu şovsuzlukları görýän. Palan kampanya, palan şovsuzlukları yaşaptır. Şunu ne alıp çıktır? Görýän, öğrenýän. Yani öğrenen için senin şovsuzluk yaşamadık, yani şovsuzluğun öğüne yani kıyalak 100 ya da sinemanın öğüne şu minimum neme kasıp bilýän. Ne berdeki neme şu. Şimdi kitaplar bilen diýemizde şunu maýdaýyndan. Kitapda mysal üçin köp adamın şeýdi, kitapda anlan hemme adam nokut turmuş geçirmeyen adam yoktu. Her kim yaradış başka. Sen başka, men başka. Bana bu sana olana. Mysal üçin kitapda diýilýänler. Köp kitaplarda maslahat berilýär. İýeden turup okan. Kelin din soýan wagty. Mene talip wagtym etjek bolýandan. İýeden turup bilmek. Birinciden aşym öýretýän. Öýreten üçin az okaýan. Ýerden turup bilmek, ýetirýän. Men onu öýrenme diýdim. Meniň esaslarym şu kitapdaky amal etmekmi? Ya şu aýdylanaty etmekmi? Ya sabaklarymdan geçmekmi? Elbetde sabaklarymdan geçmek. Ondan sonra näme etdim? Men giýje okamagy bolýar. Näde şu adam şeýle? Men giýje. Ondan sonra näme etdim? Kitapda ýerden turup okadan bolýan diýen söze men özüm. Meniň durmuşyma göre däl diýmek. Ya da şu hökmen özüm adatda säýetjek bolup özüm zorlamakmda. Men özüme laýyk näil akşam okamakdy. Ve akşam okuyattım. Ve akşamlarına sabaklama taýýarlanýan. Misal üçin eýdanatlar 4-de 5-e şelden dandara şelli okulýar. Anna sonra gitjek. Şol şu kitapda da hökmenem şu palan kitapda palan madde hökmen şu bolşarak özüňe hemmemiz başga adamda. Yani kaç mesela hökmen şu 100% şonu amal etjek bolup ya 100% şonu şu ýerde şeýle diýil hökmen şonu etjek bolup da ölmedi. Dynamanyň ölmedi bir nimetmeniň betasi ýok. Şu yerden öğrenmede kabul etmeli, gereklilerimizi kabul etmeli. Öyle yaratılış nememiz, ayrıtılıklamada göre. Ama başlayan sabahlar deydi, hani adam aslında mesela birbirinden başka yaratılıptır. Her kim öğrenini tanımalı, öğrenini tanıyanı öyleydi ya. Öğrenini tanıyanında öğrenini olarak gerekliliklerini alıyor. Her kitaptan, her nemeden öz gerekliliklerini alıyor. Yani şunun için sizin sonrağınızdan daşlaşanmazdan bağıştan olayım. Hani şu bilen bağışlı ayıp bilacaklarım, şular häzirçe. Size şeýle soraw. Her kim özüne laýyk, öz göwnüne laýyk işi. Näde tapmaly we nerden tapmaly? Gowsara, bolama gowsaralar berýän. Indi şeýle biratdan. Ýene de öz taýip fikirlerime dönen, şonda biz öz taýip dostlarymyz bilen aktiv juristler, klublar ötüp aýdypdym. Şonda men mugallimyzam matda klub boýunça konsultantmy dekanyň orunbaşary Muhammed Özekes, professor doktor. Şonda biziň ýygnaklamada gatnaşýardy üniversitetiň adyndan. Indi şonda men öz agzalymyza bir ýygyna edende şunda diýen zadım batdy. Indi aslında köplädi olara diýende de öňde de diýen. Siz özüňizi, hani biz öňmizi şeýle bir ýetişdirýil talip illamyzda. Şeyler yetiştireli biz iş ödemeyle iş bir ödesin. O zaman muallimin bir hilli yüzüne makullayıcı bir neme yıllar şordunda şu hatta demek hoşuna gitti. Şu da hala şu dedi. Aslında ben yüreğimle ayttım ona. Hani o yerde oturan işlerimizde ya işlerime ağdalarımıza motivasyon edemekte aslında ben öğrendim için ayttım onu. Öğrendim. Tabii şeyler öğretmeden ben de taliplere şimdi yetim geliyor. Talip illamada da ne mesela bizim dinleyeceğimiz talipler, okusular deyip aramızda hakikaten öğrenme şeyle yetiştirirsek iş bilen
Maňaşykly hiç wagtda da men Hudaýa şükür. Men bir palanyň ogly ökünde däl. Men bir oglany. Ýöne özümi geçirdim kan dip kiretýän özümçe. Has köp mümkinçilikler es bolardy, oňa söz ýok. Ýöne özümçe geçirdim we hiç wagtda da Hudaýa şükür. Hiç wagtda iş ödemedim. Hawa biz iş üçin siýimi tapşyrdyk, ol aýryldyk. Ýöne iş bolarym alada hiç wagtda da bolmady. Tapşyryp benim işe ýerleşdim. Diňe mesal üçin ýa-ni gelip diňe menden iş mitgetmek isleýän şeýler men endi bolegon alındym. Hudaýa şükür. Onun täbi näme? Aslında gaýtan sözüm bar. Talip wagtyndaky. Bizim täbi şeýle zat da men talipler üçin ýandan gelip gitýärler, oglanlar gydlar. Siz şu wagt bilim we tejribe kanakat ýana. Pullar, bilim we tejribe. Allah urfat berjek bolmadan sonra Allah etjek bolmadan pullar gelýär. Ýa-da kanakat. Şonu iki oýanamaly. Teorika, praktika. Hani müderliyam tanlamyr. Oşu ikranat diýler, bir ganat ýer teorik bolsa, bir ganat praktika. Eğer okap gören döwründe diňe üniversiteden ýokary guzaýyn beren bilim bilen çäklenmäni, goşmasy özüňi hem teorik tardan ýetirdiň. Şol wagtda da praktikada şu işleri amal edip ine talip illerine başlasak eğer hukuklarına sonra iş vermek anadan olmaz. Hakikaten olmaz. Men özümden aýtýan. Özüm ýaşap aýtýan şonu. Täbi ýöne talip illerine taliplerin gowy geçirmeli, ýaşlylar ýaman gowy geçirmeli. Ene gyzyk geçirmeli başardığından. Ýöne şol wagtda da gelecek täärlärmi geçirmeli. Taliplerinde ýöne ha bilen geçirem bolsaň, ondan sonra da iş ýok diýip ýöne nimetmeň bir işi beýle ýokun gadýanda, ýani hem iş verjeneme şu işe laýyk adam berýär. Yani men mesela üçün bana şu adam etjek hyzmatyma gerek bolsa ýa. Qara şunu anlamak hiç kim işe. Şu adam sana peýda bolsa goýanlar. Öyle demek adam özüni şeýle bir ýetişdirmeli. O özü işe tarap okturulmaly, iş onu gözlemeli. Şeýle bolýar bol praktikada özüň ýetişende sonra sen mesela üçün diýene, mesela üçün köpden öz iş eşberlemedem diýeni görýän da. Yani men köpden öz iş her alamda bir ýerekde gön alam ýok. Gelýär. Kontakt bolýar. Halaşdyryp gelip gitýän boş ver. Şuna bir talip ijab etdi. Ne şeýle öwrmi istemekden bolýar. Men Şamil bilen tanışdyrdym. Sen dedim Şamil'in ýanyna gelip git. Boş wagtlan gel dedim. Men Şamil bilen bärde men mesbeýat olmam bilen 9-dan 6 Şamil'in ofisde bolýar. Gel özüň. Şu ýerde özüňi Şamil'in ýanyna etýän işlerini Şamil'e taşdyrdım ene sadece ne elinden gelen kömek et. Yani indi bir nemecik şoň nemesi gerek, hereket gerek. Kädet ne bolýar da awadan kepdiýärler. Şunu etjek, men plan. Bolýar diýen paşa, barlak görýär. Neme ýok da, hereket ýok da. Diňe awadan kepdeme meselelere. Öwrenýärler mutaşyn kitapdan 2 tane 3 tane awadan sözleri. Däl. O işi amal etmeli gelýär. Şoň üçin men öz hakykatdan şu adresek tejribelerimden şunu öwrendim. İşler alanda öňünden tanamaly. Hani 3 aýlyk hyna möhlet dip kanunda mümkinçilik bar. Yani işler alanda sonra bir işler aslında çykarasyn gelmeýär. Bir sen kollektiwiňe goşulmasan çykarasyn gelmeýär. O soň näme edem gowy? Şoň üçin men ýa-ki boş wagtdan bile gelip gitdi. Boş wagtdan gelip gitdi. Adam gün gelýär mesela. Boş wagtda gelmek hem tanaýyny öňçe. Näme et biljegiňi. Onun şartlarında işler görýär. Ondan sonra şol adam öwren belli etdi, işe adam. Beýle adam ýöne ki awadan keplep, hani sana awadan sizin ağlarny pikir etýän adam, şol ortaga çykýar. Osa şeýdipde iş berjene, men iş berjek kimde bolýan wagtynda şeýle pikir etýän bolsam, demek ki iş hem özüne şoňa gara alyp barmalar. Ýa-ni maňa kimde gyzyklylar, näme masalan gyzykly? İş berjek kimde? Edibähli iş berjek üçin şolar ki şu düzgün şeyler mi kalıyor? Demek ki näme hayf orada. Mesela bizim işimizde her kim orada. Şoňa arada näme talip ýylllaryndan hökmen bir iş ýerine gidip gelmeli. Hökmen bir iş ýerine gidip gelmeli. Hökmen soratda indi men şu iş ýeri soňra diýelim ki part time, ýa-da talip full time etip barparanok, yani part time şeklinde işlep öwrenmese sen görýän, näme masajan görýän.
nämeçe milýän. Hukuklaryndan sonra sana gerek bolsa, sen alýan. Ha gerekler bolsa edil, şonalak diýelim ki, şo wagtda diýe görä. Ol ýem taýýar, sen ýanynda taýýar boldy. Onu ýem sana gerek bolsa başgasyna gerek ýem bol. Onun için onun ýem iş yapmak aradasy ýok. Şonuň üçin ýankalak iş ödemek ya iş varmy, iş ýokmy diýmek, iş mi da ba. İş gerek, iş perspektiwinde, iş perspektiwinde iş gerek. Esasen şol tataşmady. Tataşmada masam bolýar, yani praktikada bolýar. Praktikadan gelmese, görmesen, daşyndan gören bilen ya CV'däki adam bilen sen onu bilip bolan da adamy. Şonu adam tanımasan. Yani o son için taliplere yine de çek maslahatım. Şu vattan ne etmeli? Şu onun için ödülünü tayarlap başlamalı, gelip başlamalı. Yok ben bir de diyeyim yok. Başka bir işçilik var, iş yaşamak var. Bizden ulu kampanyalarımız var. Tuğulemi Türkmen Telekeçilerimizin düğüm karakteri. Ulu derecelere çıktı. Ulu işlerde alet diyelim. Yine solan yanına neyip başlatalar yavaş-yavaştan gelecekte neyip oturana sonra hem mekseli işler yere bir işler yapılmış. Hem mekseli ömrede özün etkilen var. Özün etkilen bolanam yok da. Şunun için yan kaydanın iş bilen hani iş tafarım kam ya yeni raydan kam dip arada etmelerle ben şuna tayar olmalı. Bunu neyip yan kaçmayarak şu bilen cemleyin. Yani bilim ve tecrübeden Allah aflık verdi. Akıllı zahmet çekten bunu ödeyler. Yani bazı neyme hem ınancanma, hem zahmedenme, hem aklanma, hem medadanma. Yani dini bir zat yok. Yani nehip o zaman aktif olmam kadiyana, nehip o sesinden. Yani nehip o ses, kavu ses, öğren kavu ses. Yani aktif nehip o ses deyip olmadı bir zat koyuyla. Yani için hareket ettiren nehip o ses olmalı. Yani sağ ol, kısacık bizim 20-25 minutlyk safhamız bu manalarymyzda aslında şu safagyň özüme peýdasy boldy. O nähir peýda diýsen, öňre geçen hepde hepatlar adam bizden ruhumyzyň bir nemeçik düşýän wagtlar bolýar. Biratlara gaharmel otyka, şu wagtym şu kompýuterda özgürlük yani şöyle manaşykly ruh veren bolýan wagtat bolýan ýarak şoňa meseleleme estimde behdidim. Özüne dedim internetten karşına geçen maslahat berýär, ama özüne de oturduğun edip özüne şonu edip bir hili açladım bara. Hani inşallah şu sabaklamadan gecesi de olsa, ağız da olsa birilerine şunu alacak motivasiya berýän bolsa, ben özüme bir peýdasyny gördüm. Belki de özüne oturdum bilem yok. Başkasına nähilli peýdasyny adany hep de geçen etip bilmedik. Yani hep de bir hep olsa siz bilen şunu devam etmek isteýäs. Ine bizim Atawatan TV YouTube kanalymyza ýerleşdirýäs. Şoňa gelin. Azys formatyna bitgetmek ýaly niýetlemedem ýok da gelecekde. Kanalymyza agza bolun, tomaşa edin, gowursaňyz aşaňa like goýun. Like goýmak bilen manaşykly biz like diýsek köp adam pikir etdi. Käbirler köp adam diýmeň. Ay biz like diýdik, Allah bir adam kaçıp ediyor. Like maýet şu bolýar aslında. Her hayatın sosyal medyanın öz algoritması var. Like näçe goýulsa, has köp adam görkezýär. Maksadymyz şu. Biz käsini ýaldan bilýän de birçe like goýmak. Sen ederi rahmetleri birçe like goýmak. Sen diýen men golda bolýan şu maýsyn like goýmak bolýar. Ikincini ondan da metalnäm bolýar. Sen diýen ki dosýalarny, ene men haladym şuny. Sen görün dip, sen like goýsaň, algoritma sen dosýalarny görkezmek nimesi diýär. Like maýsy şu ýoksa men yani size ikna like goýmak, ikna goýmak, men näme ýok, adam ýok. Yani bizim işimiz näme etýäs, internete goýýas. Ondan sonra men aradam ýok, hani näçe adam görsün, näçe adam peýdalansyn. Hele şunu isleýän köp adam görsün. Ýöne ýok men şunu görsün, şunu aradamyz ýok. Edil elmeden gelen edili barlana näme. Tomaşaçlarymyza bolýar. Köp sag bolun. Şeýle mümkinçiliklerin üçin inniki tabaklarda turşýansak. Sag bolun beren görümleňiz üçin. İşinize üstünlükler arzu edýär. Minnettar. Sag ol.